tilki we durno. Qadim zamanlarda bir mekirce tilki yaşattı. Tokoydo kim mekirce diýseler, hemmeler tilkide tilki bolşar ekenler. Tilkiň mekirliginden ýaňa ähli haýwanlar leýrenýämişler. Ine günlerde bir gün mekirce tilki Durnany mihmançylyga çağırıpdy. Durna da tilkiň çaklygyna ýok diýmendir. Ana Durna tilkiň öýünne töre geçip oturuveripdir. Mekirce tilkiň nahary wagty bilen gelmädi. Durna bolsa magaly azygypdyr. Esije wagt geçen soň tilki yalpajyk tabaga çorba salyp gelipdir. O azygan Durna bu tabakdan nahary ýejek bolupdyr. Emma uzun çünkü ona may vermändir. Durna näçe synanşda da nahary iýip bilmändir. Şeýlelikde Durna mekirje tilkiň ağırlığına düşüpdir. Durna bu ýagdaýdan soň kän pikirlenipdir. Günlerde bir gün bolsa Durna tilkini mihmançylyga çağırıpdyr. Tilki dost, ýörün bir de mihmançylyga gidelim. Ähli ýerde hilegärligi bilen ýelik ýasap beren tilki begedegem Durnaň hötdetinden geljegine bir kananypdyr. Tilkiň öň kokkosundan jan ýanan Durna saçaga iki sany küýder nahar getiripdir. Al noş bolsun diýipdir. Durna da uzun çünkü bilen küýdeden heziller edip garnyny doýurupdyr. Mekirje tilki bolsa näçe jan etse de uzun küýdeden nahar iýmen aladyny tap bilmändir. Tilki şopurtot eden etmişine diýsen ökünüpdir. Durna bolsa için hümledipdir. Ýakma bişersiň, gazma düşersiň diýleni mydama dogurdur diýipdir.